Kädem oğaşalan hemmesinin yanından kaçatım gelýär. Fikri en hemmes şolaň men deltip barýan ýanaklar. Ýöne käsiz beýlede. Kaçın aptalar! Lapşadan kaçıydım. Kavukdun oğlalla. Kavukduk mu? Men bir sırlı günlük defter bolsam, nerede gözenerdim? Hey Gwen! Gwen, sen mi salam? Sen bu kumendaşının işlep bören Gwen. Şuat kabinime girecek gottun. Sen tümden kumen içine giresin geliyor mi? Beter gavve Gwen. Oh, dur işte da. Onunla gel bir talam gün alayla. Sana beter geri karşı. Hawa, lep öde. Geçik mi kaptala ya, lep çabuk o kaptaladın. Bolya, yönemin karata bilyana. Bolya, gira içerik. Gwen gelle. Hey Gwen, yüzüme hoş geçti mi? Yan oluştu da. Ha, hiç tatlı. Fakat bir talam şodan uyattım. Mıdamaşın yine şekçimay? Hava, şeyle mi? Men sen yana yalan sat bilmeyen, yana şişe et bilen. Bridget, o bulundatdan sürüp beter narahap bollum. Gümen etyen bir neçe tanıyansını öz niyetine ettin mi ne mi? Sen ne mi diyen ne? Hiç zaten yani hiç adam öz timinin adamlarının işini haraplamaya fakat özü korkmasa. Ayşvecik lokçalı şeyle olsanın. Yöne bir tikelli balıkla hemmemiz akıllımız bir, hemmemiz bir tim. Hop onu gümen etyen bir tim olup öye gidersiniz. Hem de o şip tikellerini çıkarağa sene sonuçuna batasın gelmeyendir. Batasın geliyor mu he? Hey vay bu otman takımsızlığını. Beter ansan hiç keyfi yok. Hiç keyfi. İlk arda olan şoatına hoş geldiniz. Evvelki şoatıdır bey kempi ve vanekvan. Hoş geldiniz. Çayda altın efirine maaş çıkaryanlarla. Oham öde hemmi zehmetlerini çekyanlarla uçuk kolop. Oham evvelki nefer yukarı çıkıp namaş çıkaryan. Justin'ler. Hoş. Biliyorsunuz mu? Justin ya atları yani. Avadan, kavve, hem de fabrik. Oğlum beter kavulup oksap bulacak onu. Elbette fakat timin bir adam ne var? Ay ne asıl meşkef ettim ay? Yine bile moksen ne mi derine? Yönetim bir atlar ettin beter kavde. Evvelki neferine maaş çıkaracak. Ol yukarı çıkacaklar. Ol DJ'der. Donuncuk imma mirdana. Göreyin tapşırıyan efkri ya. Bitirdi kendi. İki neferimiz gelinsin. Yendi 4 neferimiz geldi bılak gelip namaş çıkarmana. Şu atlamkı geleceğimiz trenddir. Sen novatın. Şahidim bir xat adamdan şuraya koyan. Şu atlam kemping içinde. Şu at o da var ya. İçimde kıvat beni ünlük var ya. Yandım geçtim. Şoğa aydık bilen kaldım. Yöne bugünle geçer. Ahırda ne şoğa. İşin beter kavdu dost. Metin işin kavu yan. Beter kavu beter. Bunu bolarken öden alma. Üç nefer geldi, 3 neferimiz de kaldı. Tikel balıkla şu atlan beter izah. Göreyle Bridget ne edecekti ya. Şundan derdin yok değil mi sen? Au, malum kim? Men beter kavve. Çinlen.
Yenge degdi. Bar öz erkek dostun üstüne kus. Näme diýdiň Lindsay? Men erkek dost diýmedim. Bizim 3-nji, 4-nji, 5-nji, 6-nji jaýgalymyza arasaçylyk gerek. Bir talamdan gelersek. Öýük mektebi bitir bitdi. Madam haderýan gatdalyna gidip gelerdi işwe. İlk Arzu'nun şoasına yenine de hoş geldiniz. Hoş geldiniz dostlar. Men heyran aptı necek bir jeyt. Tapşyrýançyda ikim tiyaz alan ne? Yönü bizat tikilli balıkları jykıly okçalardan ewe çykjak bolsa bolmaýa. Şon trendin aydyn beter awadan ne? Ola baý ehmet çekdile. Yönü bizat biri namaş çykarman jykıly okçalardan geljekde ýokaryk. Heder. Awel men oşuňjykdym. Ýöne timi hala getirmeden çürüp bir gawja zadym masydy. Aha. Ol işe etme. Keyf ediňiz. Ýazýançy Gwen, okuýançy Heather. Hop. Men oňa ýüz berjekkä bolýan. Ýöne eger ol men özüne garşy çekjek bolýan bolsa, ol meni najur özüne garşy çekipdir. Vay. Bizim ikimiz aynı biri biriyimizden çüp becerilen yanak. Fakat bizim ikimiz ştada aynı bulutlan üstüne gidip bölen yanak. Men kanuny bilýän, ýöne men beter hoşum gelýär ol gitar çalýan oglanlardan. Men gitar çalamam kim? Sawgala. Walla bir haýatçylyk şey. Dogry ýan, beter. Hop jykıly okçalardan ahyrky namaýşdy. Göreýle. Jeff ol skate bilen ewe çykyp bularlamy. Ýöne men şekim ma. Göreýin näme etip bilýär. Gel. Vay. Bine beýle wallahi. Näme? Biz baýy bir otak ewermeli, ýoksa oturýak. Katie bilen Sadie üstü başlaryp bulaşypdyr. Direkt Tyler, Duncan, Harold galýar. Bize bilýär Tyleryň poklaýany. Duncan näme etip bilýär he? Kellesiniň sümküniň ekizini, bagyň ýüzüne çeksin. Vay bilemok näme billigin ne? Bir daha etsek bol Harold. Elle bitirmäne adymyz galmady. Ol aydymyň beter awadanly dost. Näjediň düşünmedim. Daha pişirýänçe beter gawardany beter. Jykıly okçalar sizden beter bolsa-da ýöne tikelli balyklardan najur ýyda gaçdylar. Ay sen başardın. Wese jykıly okçalar utturan adamyň birisini intihab ediňiz. Odan aptalyna görerin. Gwen'in gaharyny getirmek halamy hiç de fark edenok. Fakat maňa 5 tane raya gerekdi. Şol Justin timiň içinden çykarmana. Lindsay bilen betiňe iş ýokdur adynymak. Ividi kabirdiýal adam o wenniki bilýän kim ödüňiz. Bir balakayk. Sizin hemmeňize şunka eden işiňizden çürüp, eliňiz agrymasyn ýan. Şun güllürmek batdy, aydym batdy, gusmak da batdy. Gawdoslam, fakat birçe dene marshmallow galy tabakda. Justin, sen biziň hemmeňize düşündirdiň awadanlyk beter muhim. Eder, sen beter gawan soýnaýan. Ha. Ýöne birini güllük defterini külli dünýä okuýmak narahat ýani iş. Asıl gawdy. Şu hyýadamaga asıl gawdy. Ay aýyrsana, getir berik marshmallowny. Justin, men özüm fikir etýän bir iş beter işdewam kadýan. Ýöne şuň belli boly, pitade gejek bolsaň awadanlyk asıl muhim ne? Ahyrky marshmallowmy ýa. Hadara.
turan adamdan qayıqla minmän wagty boldy dost. Olyaunna odonca. O jagal jagat fikri emasa eden işlerine jogapsız koysam, ol istifa yanır. Ol birdak görer. Sen özüň bilen bir tüşe qadalgany çykaýtyrdyň helle. Hawa. Hemen qawyatadyňyz.